Murgoşe edip birazcık olarak çilerim maksat eksiller Kerim şair murgoşe var. Oytarsana alsın şair dostum. Çağa kap ağlamak utanç deydiler. Cahil kap ağlamak utanç deydiler. Şeydip enlik ettik ağlamazlığa. Şeydip enlik ettik ağlamazlığa. Deydiler köplükte gägirmek ayıp. Deydiler köçede fıygırmak ayıp. Deydiler mecliste geçmeken töre hakkın mami. Töreň özünden sonra. Yine de deydiler ulalıp yaşın. Karaca kıl bile batırlar döşün. Döşüne bitense şoğulleydiler. Bulanı geçerler oğulleydiler. Döşüne bitense şoğulleydiler. Döşüne münasip bolgulleydiler. Deydiler dünyada nemidir kıtsat? Üçvedek deydiler ussat, ussat, ussat. Näçe kıt bolsa da ussat deydiler. Sım şagirt onunam kıtsat deydiler. Öwrenip bilginjik deydiler. Gomalar şagirdin galpy deydiler. Kalp şagirtden bolun hüşwär deydiler. Enerdi emjeňi diýişler deydiler. Yine de deydiler ulumy kiçe. Öljeňi bilseňem ýalbarma kişe. Diňe bir adama yalvar deydiler. Onuň abadyny dilber deydiler. Aýp däller. Näden çekmek deydiler. Näden ýüzün sowan akmak deydiler. Yine iki merde yalvarmak bolar. Deydiler ene hem atadır olur. Ataňa yalvarsaň galkynar ruhy. Enene ýalbarsaň kemeler ahy. Kim şolara esse tagzim deydiler. Ýşora waç ýaşy uzun deydiler. Yine köp edeplen tutdulur adyn. Deydiler gawanmy özbaň şöhradyn. Gawanmy zehiniň edelligini. Gawanmy öz joran gözelligini. Gawanmy öz äriň gerçekligini. Gawanmy öz geliniň alçaklygyny. Ne näzlerin ne de sözlerin gawan. Diňe oýnaklasy gözlerin gawan. Deydiler, erkekden belentdir ayal. Onem üçin diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler. Oturup ömrüň bir ýagty dünýeden gidäýsäň bir gün ayal er ojoň saklar deydiler. Şeýwini münkerim haklar deydiler. Çağalaryň iýdir, geýdir deydiler. Şeýdip ýaş ömrüni köýdür deydiler. Emma beýdip bilmez erkek deydiler. Bu abatda pesir entek deydiler. 60'dan 70'den geçti de tali. Gözlerin yumdumy edir ayali. Ýatdan çykyp wepa agrar deydiler. İkinci gözlerini ılgar deydiler. Deydiler kenler. Kemiyeti ansat. Köpezi kıyınlar. Ansatın hemmeler başar deydiler. Kıyının başarmakta isvar deydiler. Kıyının bolsa şudur vesiyet deydiler. Diňe kıyınlar. Sol mukaddes deydiler.